Koronavirus pandemiýasynyň gutarandygyna we Türkmenistanda munyň bilen bagly çäklendirmeleriň ýatyrlandygyna garamazdan Aşgabatyň mekdep okuwçylarynyň enatalaryndan sabun, salfetka, dezinfeksiýa we hajathana kagyzy üçin 60 manat ýygnalmagy dowam edýär. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 14 sentýabrda habar berdi. Maglumatda şäheriň 132-nji mektebiniň okuwçylarynyň enatalary bu serişdeleri bazarlarda has arzan bahadan satyn alyp bolýandygyny aýdyp, ýygnalýan umumy puluň möçberiniň bu haritleri satyn almak üçin zerur bolan serişdeden 25-30 göterim köpdigini belleýärler. Men munyň öňüne alyş çäreleri bilen odýan gatnaşygy ýokdur diýip pikir edýärin. Bu pul ýygnamak üçin bahana bolup biler we onuň epesi bölegi nädogry maksatlary kimdir biriniň jübüsine gider. Diýip mektep okuwçylarynyň biriniň garyndaşy aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylan ýagdaýlar barada gürrüň edilýän mektepden kommentari alyp bilmedi. Bu barada şäheriň bilim bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Ýatlasak öz çäginde koronawirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tutan ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistanyň häkimetleri 2020-nji ýylyň aprelinden başlap okuwçylardan agdalýan arasaçylyk serişdelerini ýanlary bilen getirmegi talap edip başladylar. Ýöne şol ýylyň ahirinde orta mektepleriň aglawasynda okuwçylardan bu serişdeler üçin pul ýygnalyp başlandy. Gürrüň edilýän arasaçylyk serişdelerine henizde pul ýygnalýandygy barada geçen hepde Azatlygyň Balkan vilayetinde habarçysy we çeşmesi hem habar beripdi.